Marda ýaşaýjylar ýokunç ketele garşy çäreleriň sanawy we ýokunç ketelerin ýylatyň arasynda ýaýramagynyň öňüni almak üçin olary berja etmeň zerurlygy barada ýazmaça duýduruş aldylar. Duýduruş öýlere eltilýär we gol çektirilip gowşurlýar. Ýylatyň arasyçylyk düzgünleri berja etmegi 2 metr aralygy saklamagy toýlarda hem janazalarda 50-den köp adam ýygnanmazlygy we şol ýerlerde maska giyip aralygy saklamagy şeýle hem ähli köpçülik ýerlerinde we ulaglaryň ähli görnüşlerinde maska dakynmagy talap edilýär. Maskanyň bolmadyk ýagdaýynda Türkmenistanyň administrativ kanun bozmalar kodeksiniň 78-nji maddasyna laýyklykda jaza beriljegi duýdurulýar. Şol bir wagtyň özünde de azatlygyň habarçylarynyň belleşi ýaly häkimetler ýylata maskalaryň hemme ýerde şol sanda öz howlusunda da giýmeldigini dilden duýduruş berýärler. Marda soňky günlerde öýde bolanda da maska giýmek talaby bilen ýylata gözekçilik güýçlendirildi. Bu aralykda köçelerde hem bazarlarda adam azaldy. Şäherde ýaşaýjy ýok ýaly köçeler boş. Molla Nepes köçesindäki Gök bazarda, Murgap köçesindäki Galkynyş bazarynda we Owuzhan köçesindäki Ak bazarda adam bolýar, emma olar esasan satyjylar. Köp uğurly jaýlarda kimdir biri otagynyň aýnasyny açsa, destine raýat eşikli bir adam peýda bolup penjereden seretçek bolýanlaryň maska giýmegini talap edýär diýip Azatlyk Mardak habarçysy 3-nji noýabrda görüň berdi. Habarçylaryň söýlerine görä maska rejimini bozanlary ýüze çykarmak we jazalandyrmak boýunça çäreler tutuş ýurtda güýçlendirilipdir. Maska giýmediklere 100 manat mukdarda jerime salynýar. Şu wagtda çenli Türkmenistanda koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýän häkimetler karantin çäreleriniň girdilmegini, ýurtda ýeti ýokunç keteleriň getirilmeginiň hem ýaýramagynyň öňüni almak tagallalary bilen düşündirýärler we maska giýmek zerurlygyna howadaky tozan bölejikleriniň köpelmeginden goramak hakynda delil getirýärler. Emma häkimetler COVID-19 alamatly keseliň köpçülikligiň ýaýramagy we ilatyň arasynda ölüm derejesiniň ýokurlanmagy barada resmi düşündürüş bermeýärler. Türkmenistanda koronawirusa garşy iň köp ulanylýan serişdeleriň biri xlorly suw bolmagyna galýar. Onuň bilen töwerek daşy arasylýarlar we ellere sepýärler. Mekteplerde keselhanalardan barýan lukmanlar derwedäniň agdynda durýarlar we gelýän mektep okuwçylarynyň ellerine xlorly serişdäni sepýärler. Mektep binasynyň girilgesinde hem çağalaryň ellerini arasylýarlar. Her bir klas otagynyň öz xlorly gapyrjagy bar. Mundan başga da pollary ýuýarlar hem başga ýerler süpürýärler. Çağalaryň xlordan özlerini erwet duýup lukmanlara ýüz tutýan halatlary hem seýrek däl diýip Mardak habarçymyz aýdýar. Onun sözlerine göre lukmanlar we şepagat uyalary şäheriň mekteplerinde ýygyderli nowatçylyk çekýärler. Ýer saat 7-de işe başlananlar gün ortana çenli we ondan soňkular günüň ikinji ýarymynda işleýärler. Mundan başga da sebetde uçurlardan dezinfeksiýa serişdeleriniň tepilmegi dowam etdirilýär. Habarçylarymyzyň we ýerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä soňky günlerde ýokardan serişdeleriň tepilmegi diňe bir gece däl gündizine de amal aşyrylýar. Ýurdun häkimetleriniň resmi taýdan düşündürüş bermeýän emma amala aşyrýan çäreleri ýylatyň ýaşaýyş derejesine we saglygyna ýaramaz täsir edýär. Karantin çäreleriniň şertlerinde köpler gazançdan mahrum bolup zerurlyklaryny üçin bilmeýärler. Saglyk problemalaryna duçar bolýarlar. Indi hastahanalaryň ýokunç keteller bölümlerinde ýeri ýok. İçgeçme we zäherlenmeler bilen kesellenler köp. Howadan dermanlary sepmek we gowy iýmitlenmezlik adamlaryň saglygyna ýaramaz täsir edýär. Köpçülük arasalanmadyk paxta ýagyny möhleti geçen adygy iýer. Döwlet dukanlary çürük kartoşka we soğan ýaly önümleri aýlyk paýy görnüşinde satýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Mundan başga da her maşgalada koronavirus alamatlary bolan hastalaryň bardygyny, köpüsiniň öýde öz özlerini bejerýänligini, şol sanda buruşly uňuş iýmek we üzerlik tütetmek bilen oňuşýandygyny habarçylarymyz aýdýarlar. Türkmenistanda dezinfeksiýa serişdelerini temperaturany ölçemek üçin termometrleri satyn almak we koronavirusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin beýleki çäreler üçin elatdan pul toplamak däbi hem dowam etdirilýär. Aşgabatdaky habarçymyzyň 3-nji noýabrda aýtmagyna görä, paýtagtyň sport mekteplerinde temperatura ölçegen jamlaryny satyn almak üçin pul ýygnalyp başlandy. Aşgabatdaky ähli sport mekteplerinde ýene-de 100 manat ýygnaldy. Insanperwer kömeginden temperatura ölçejileri satyn almak üçin her mektebiň alan ölçejileri 1700-2000 manat aralygyna düşdi. Käbir mekteplerde berilen enjamlar 34 derejede temperaturany görkezýär diýip habarçymyz aýdýar.
Mundan ozal Mari we Libap vilayetlerindäki habarçylarymyz daşary ýurtlaryň Türkmenistana ýiberen ynsanperwer kömeginiň ýurdun saglyk edaralaryna paýlanyp munyň üçin işgärlerden pul alynýandygyny habar berdi. Soňky aýlarda Türkmenistan Birleşen Ştatlardan, Birleşen Arap Emirliklerinden, Türkiýeden, bütün dünýä saglyk guramasyndan we Ýewropa Birleşiginden koronawirusa garşy görüşmek üçin ynsanperwer kömegini alpdy. Türkmenistan hem öz gezeginde pandemiýa sebäpli ynsanperwer kömegini berdi. Ol ýaňy ýakynda ortýada umumy bahasy $1 million töweregi gumanitar kömegini uradypdyr. TASS agentliginiň habaryna görä bu barada 2 noýabrda Ortiýatyň Daşary işler ministriniň orunbatary Andrey Rudenko Federasiýa Geňeşiniň Halkara gatnaşyklar komitetiniň mezgilinde ma'lum edipdir. Türkmenistan Merkezi Aziýa döwletlerinden pandemiýa wagtynda Ortiýada ynsanperwerlik kömegini beren ýeketäki ýurtdur diýip Rudenko aýtdy. Agramy 1000 tonna barabar bolan bu gumanitar ýük Ortiýatyň Daşary işler ministrliginiň web sahypasyndaky maglumata görä strategik hyzmatdaşlygyň görelgelerini esaslanýan ýurdara hyzmatdaşlygyň çäginde Ortiýat tarapyna gowşurylypdyr. Muht kömek dokma guruluşyk materiallary, adyk önümleri ýaly türkmen önümlerini öze için alýar. Şuňlar marly telekeçleriň ençemesi dukanlarda haritlaryny dolu boşadyp, olary hemişelik ýapýarlar. Telekeçler Türkmenistanda dowam edýän karantin çäklendirmeler sebäpli dukanlaryň işi bilen bagly ýagdaýyň nähili boljagynyň belli däldigini aýdyp, öz telekeçilik işi baradaky ruhsatnamalaryny hem tapşyrýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 noýabrda Mardan habar berdi. Mary şäherindäki adyk we beýlek haritlary satýan dukanlar boşaýar. Şu gün şäheriň şöhrat diýilip adlandyrylýan bazarynda we onuň goloýundaky ýaşaýyş jaýlaryň aşagynda ýerleşýän dukanlardaky telekeçiler öz haritlaryny öýlerine daşadylar. Dukanlary boşatdylar diýip habarçy gurrun berdi. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan marly telekeçileriň ençemesi Türkmenistanda dowam edýän karantin çäklendirmeleri sebäpli dukanlary ýapyk galyndy, uly möçürde maddi ziýan çekendiklerini aýdýarlar. Şeýle-de olar ýurtda karantin çäreleri bilen bagly mundan beýlep näme boljagyny belli däldigini hem belleýärler. Biz dukanlarymyz üçin 6-7 aý öňünden kredit töläpdik. Ýöne karantin sebäpli haritlarymyzy satyp bilmedik. Munyň öwezini dolmak üçin döwlet tarapyndan kömek berilmedi. Indi dukanyň kreditini tölemäne pulumuz ýok. Hatda pulumuz bolaýanda da häzir hökümetiň näme etjegi belli däl. Şol sebäpden hojalyğa ady haritlaryny alanymyz gowy diýip telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bellesep türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19 bilen bagly ýekejede hadisanyň hasaba alynandygy barada habar bermese-de mart aýyndan bäri karantin çäklendirmeleriniň ençemesini güýje girizdi. Onuň çäginde avia gatnawlary togtadylyp, sebitleriň arasyndaky hereket çäklendirildi. Dukanlaryň we bazarlaryň ençemesi ýapyldy. Telekeçiler şu günler köp adamyň öz telekeçilik işi baradaky ruhsatnamalaryny hem ýzyna tapşyrýandygyny aýdýarlar. Ýöne olaryň sözlerine görä salgyt gullugynyň işgärleri telekeçileri ruhsatnamalary tapşyrmadyk barada yrmaga synanýarlar. Şu gün ýerden saat 9 töwereginde şäher salgyt gullugyna baryp telekeçiligimi ýapyp bermeklerini talap etdim. Meniň ýaly telekeçiligini ýapdyrmaga baran adamlar kände. Şäher salgyt gullugynyň işgärleri biziň telekeçiligimizi ýapasy gelmän Mollonepes köçesinde ýerleşýän vilayet salgyt gullugyna baryp bu barada ruhsatnama almamyzy aýtdylar diýip marly telekeçi aýtdy. Onuň sözüne görä vilayet salgyt gullugyna baran telekeçiler resmiýlere biz telekeçi bolup bilemzok, sebäbi hiç bir haritlarymyzy satyp bilemzok. Biz her aý döwlete pul berip bilmeýäris diýdiler. Salgyt işgärleri şu günler telekeçiligini ýapdyrmana gelýän adam gatykän. 10 san telekeçi bar bolsa 7si ýapdyrmakçy bolýar. Emma gowy pikirleniň häzir ýapdyrsaňyz soň açmak gaty kyn bolar diýip bizi yrmakçy boldular. Olar bize iň bolmanda her aýda döwlete 30-40 manat töler ýaly edip ýazyp bereli diýip aýtdylar. Men ýok, her aýda 30 manat töläp bilmeýän diýip şuňa çenli hasapladyp döwlete bergimi zordan ýapdym diýip marly telekeçi habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosy ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Mary vilayet we şäher salgyt gulluklaryndan şeýle-de häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky günlerde Mary şäherinde ençeme dukanyň boş
boşap galandygyny aýdyp, munyň dukanlaryň hakyky eýelerine hem oňoýsuz täsir ýetirýändigini belleýär. Dukan eýelerine her aýda arenda pulu gelýärdi. Häzir olar hem ýagdaýyň kyndygyny, hiç kimin kireyine dukan alasy gelmeýändigini aýdýarlar. Köp dukanlar satlyga çykarylypdyr diýip dukan eýeleri bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Ýurtda Covid-19 bilen bagly ýekeje hadisanyň hem hasaba alınmandygyny aýdýan türkmen häkimetleri karantin şolsanda içerki gatnaw çäklendirmeleriniň möhletini uzaldyp, köpçülükde maska giymek talabyny güýçlendirýärler. Şol bir wagtda ýurt resmileri bu çäklendirmeleriň ilata ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtman gelýärler. Şeýlede bu çäklendirmeleriň näçe adamyň işine täsir ýetirýändigi, olary döwlet tarapyndan maddi goldaw berilýändigi ýa-da berilmeýändigi barada hem mesele gozulmaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe önüme öndürjü bürokratik kynçylyklaryň, korrupsiýa hadisalarynyň we ýokurlanýan TV gaz tölegleriniň öz işlerini besetmäge mejbur edýändigini aýdýarlar. Bu aralykda döwlet ýetirigine metbuat serişdeleri Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçler birleşmesine agza husus hojalyklarda ýyladyşhanalaryň sanynyň artýandygyny habar berýär. Türkmenistanyň hökümet resmileri ýurtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek işleriniň üstünlükli ýerine ýetirilýändigini gaýtalasalar da, statistik sanlar Türkmenistanyň 2020-nji ýylyň başyndan bäri gökbakçy we azyk önümleriniň hususan Russiýa we Gazagystan ýaly Ýewropa ykdysady birleşigine girýän ýurtlardan importyny artdyrýanyny görkezýär. Daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň möşbir artýan wagty muňa aýakdaşlykda geçen ýyl bilen deňeşdirileni ýurdun günnägor sebitlerine işini besedýän kiçi ýyladyşhanalaryň sany köpelýär. Mysal üçin Fara we etrawyna geçen ýyl 85 hojalykda kiçi ýyladyşhana bolan bolsa, şu ýyl olaryň sany 15-den geçmeýär. Saýat etrawy hem ýyladyşhanalaryň sany boýunça öňüne barjy etraplaryň hatarynady. Geçen ýyllarda Saýatda 80 töwre husus hojalykda 2-5 sotuk aralygyny meýdana tutýan ýyladyşhanalar bolan bolsa, şu ýyl olaryň sany 10 töwregi. Köytünnagy öňün 5 hojalygy degişli ýyladyşhanalaryň umum göwrümi 20 sotukdan geçmeýärdi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berdi. Ýerli daýhan hojalyklaryň agdalary kiçi ýyladyşhanalaryň önümçilik bazarynyň gysylyp çykarylmagyna ýerli resmiler tarapyndan edilýän basyşlaryň şol sany bürokratik päsgelçilikleriň para bermitiň galy bersede TV gaz tölegleriniň ýokurlanmagynyň sebäp bolýanyny aýdýarlar. Habarçy ýyladyşhanalara sarp edilýän gazyň hemde elektrik energiýasynyň tölegleri barada maglumat berdi. Ýyladyşhana ýeleri 1000 kubmetr gaz üçin 100 manat, 100 kilowat tog üçin 95 manat töleýär diýip habarçy aýtdy. Hususy daýhan hojalyklaryň bir näçe agzasy habarçy bilen söhbetdeşlikde häzir Lewap vilayatynyň şertlerine ýyladyşhanalarda önüm öndürmegin, olardan girdi jalmagyň kynlaşanyny aýdyp döredilýän bürokratik päsgelçilikleri aýdyňlaşdyrdylar. Salgyt, ýangyn söndürji we ýer kadastr tölegleri we resmi namalary köp şol sebäpden olary çözmek üçin para bermeli diýip bir daýhan hojalygynyň wekili Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Daýhanlaryň köp bölegi öz işlerini togtadanlyklaryny aýdýarlar diýip habarçy maglumatyň üstüne ýetirdi. Beýlek tarapdan döwlet metbuaty ýurdun ýyladyşhanalaryny gökbakçy we beýleki ekinleri ösdürip ýetişdirmegiň giň germe eýe bolýanyny habar berýär. 23 oktýabrda Lewap vilayaty boýunça habarlary çap edýän ýerli türkmen günnägor neşriniň ýazmagyna görä vilayatda 38 ýyladyşhana gurmak üçin 114 hektar töre ýer bölünip berilipdir we olardan 21 ýyladyşhanada eýam azyklyk ekinler ekilip başlanypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysy Fara we etrawyna 6 hektar meýdana tutýan döwlet ýetirigine ýyladyşhananyň hemde Saýat etrawyna senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň eýetçiligindäki 5 hektar çemesi meýdana tutýan ýyladyşhananyň sebitde aprelyň ahyryna turan harasatdan ziyan çekendigini hem de olaryň henidem dolu güýjüni önüm öndürüp bilmeýändigini habar berdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň iň soňky mejlisiniň çykyşyna senagatçylar we telekeçler birleşmesine gysga wagtyň içinde daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri öndürýän kiçi orta we iri kärhanalar gurmak işlerini ýygyderli seljermegi we kämilleşdirmegi maslahat berdi. Hökümetçi neşirleriň ýazmagyna görä Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň agdalarynyň tagallalary bilen ýurtda 138 ýyladyşhana gurulyp ulanylmagy berildi.
Şile deskalaryň ýene-de 147-siniň gurulşy dowam edýär. 29 oktýabrda geçirilen hökümet maslahatyny Ahal welaýatynyň Kaky hemde Mar welaýatynyň wekilwadyr etraplaryna banan we sitrus önümlerini öndürýän ýyladyşkany gurmak maslahat edildi. Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna 3 ýyldan gowrak wagt we azyk kıtçylygy dowam edýär. Türkmenistan 2015-nji ýylyň maýyna daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek boýunça döwlet maksatnamasy tasdiklanyldy.